بر تیر شیطان لعین است، اجابت بهترین یار و قرین است. مشو یک لحظه غافل خواهر من، که چشم خائنان اندر کمین است. نگر در سوره های نور و احزاب. Peygamberimiz bir söz ayıptır. Men ummatım deyipdir işti içkin bolar. Özünden önçäki adamdan ýedine düşecek bolar. Hatta şol özünden önçäki diýen kafirler ha. Kafirliň ýedine düşerler deyipdir. Hatta bir kafir bir paşlygyň hinine girse, zemzem diye şu çöllege diyen paşlakla zemzemle. Bir kafir şu paşlağın hinine girse, ay bula temettününü övde, garbın ılmıken bir peydası vardır, biz de gireylip biçare Müslüman şoňa da girecek bolar deyipdir. Bir paşlak, bir zemzem hinine girip, bir zemzemin hinine bir kafir girse, şoň ýedine düşecek bolup biçare Müslüman şoňa da girecek bolar deyipdir. Hatta bir kafir yalanaç bolup hıyabanla ya zenanası ya beyleki bilen bolsa Müslüman şonu etjek bolar deyipdir. Sahabalar aýtdyr, ya Resulallah sen kafirle diýäniň şu Mesihiyle bilen Yahudiyle mi deyipdir. Peygamberimiz narahat bolup "Femen" deyipdir. Eýse kim bolsun deyipdir. Yahud bilen Mesihden başga kim bolsun deyipdir. Olarlar İslamyň düşmany bolup gelýärler. Emma Müslümanlar işte deyipdir, men ummatymdan bir ýagdaýlar boljak. Bir kafir Hudaýdan habary ýok, dinden habary ýok, bir zemzem paşlygyň hinine de girse, biçare Müslüman şoňa da girjek bolar. Ay bula temettünni övde, bula alymdy övde, bir zat bolmasa girjekmi diýip şoňa da girjek bolar diýipdir. Habardar bolmalydyr Müslüman dogalla. Buhari de riwayet etýär, Hakim de riwayet etýär. Hulasa kullikep Amerikada bir deren adamın biri bir jetwel bejertdir da. Eşqu, muhabbetu, salametiyo, tendurustiyo, nirumendiyo, tamam şicerek zat bardy, o jetwel bejertdir. Hemme kişi bir gowy barjak zady, hemme kişi bir gerek zat diýip. Milleti ýaýrat maqam bir professorun ýanyna etdim diýär. Bir ýaşuly wara köp gören, aklyken, ilmiken, kitapha asmanilerden habary wa adamyň ýanyna etdim diýär. Şu jetwel näjere görýän diýip. Wara gowy diýipdir. Bir aýtsak bolýan kelime mugaddimede. Gowy zat diýipdir, ýöne müň içinde bir zady ýazmanlarsyň diýipdir. Hiç gaýsynyň peýdasy ýok diýipdir. Hutkar alyp jetwelni zertler çekipdir. Arameşe ravani yok mun içinde deyipdir. Arameşe ravani yok deyipdir. Eger arameşe ravani bolmasa bilen hiç gaýtyndan peýda yok. Dünýeden ne, mallan ne, nirumendiden ne, tendurustiden ne, eşkdan ne, muhabbetten ne, arameş bolmandan soňra, itminan we sekinet, jaýlyk bolmandan soňra bilen hiç gaýtyndan peýdasy yok. Men meni nazara şahsy aýtmaýan deyipdir. Men Davud peýgamberin kitabynda Zeburda muny gördüm diýipdir. Kur'an-ı Kerim'de de Tevrat'ın gurrungyda var, İncil'in gurrungyda var, Zebur'un gurrungyda vardır Kur'an-ı Kerim'de. Tamam insan aramışın ýedinde de. Ve in fikri harap, asabı harap, 100 ýyllykda aramışın ýedinden barmajak adam şu günaha mubtala adamdır. Şayet belki duran adam, ol adam hoşguzaranyda, rahatlykda, keyplikde gezýän bolsun. Emma wallahi qasam, şol adam hiç wagtda rahatysi bolmaz. Aşyk renjesden nadan ta ebeddi. Ol adam hemişe rençdedir. Berdi görüňde, aýaşyda, hoşguzaranyda her form hoşlukdadır ha. Emma çyn insafly bolsa sorap görüň, bizde rahatlyk ýok diýer. Rahatlık, aramış, itminan, jaýlyk fakat İslam dinini riayet etmek bilendir Müslüman dogalla. Taassub bilen aýtmaýan wallahi.
hakikat zat. Bir Almani adam bir Müslümanın secdesi turanını örttür. Almanda da elhamdülillah Müslümanken. Angalı oturuptur, namaz okuyuptu, biterdi secdesini angalıptır. Namaz okuyup boluptur, turuptur, bir edin işin näme deyiptir. Namazı tawzih veriptir. Ol Almaniya ediptir, men näçe ýyl bäri fikrim harap deyiptir. Näme fikrin harap? Men senin dinimizde därlipdir. Bizde secde diýen zat ýok. Ýöne şu mahallaçyly tecrübem ma. Hemişe asabım harap bolsa, sen secde etdiň ýaňy maňreň ýerde goýdyň, şo jere edip kellämi ýerde goýamda arameş tapýan dipdir. Näme diýip kellesini ýerde goýanyny bilmeýän adam şol arameş tapandan soňra اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. İmanı olup, dini İslam'ın içinde olup, çeşmen başında olup, ulemalın arasında olup, etminan tapmasızlık bir abraylıktır. Müslüman olupdur şu benne, Munihe eltip, ulamalan yanına eltip, tamam İslam'ı şerh verip, cemin içinde elam ettir. Hak yol, hak din, çon etminanı kamili tamam İslam'da var, men neşi yolla deyiptir. Emme yankıcılı günahların müptela adam, iki dünyadır rençtedir. Hiç vakti rahatlık olmar. Hem işe asabı harap. Hemen gıdı düşünýänlersiniz. 17. ayada aytti. Emme tövbe etseniz tövbany kabul edersiz dedi. Peygamberimizin bu mübarek sözü de var. Şonu hitmetinizi eşittirjek korkyan aytmaga da. Peygamberimiz aytypdyr, erti namazdan soňra diş göreniniz barmy diýipdir. Ya Resulullah, yok diş görenimiz yok diýipdir. Men bir diş gördüm diýipdir. İki adam gelip meni akitdiler diýipdir. Meni turuz dişin içinde akitdiler. Bir mukaddes yer akitdiler. Filistindir ya başga bir mukaddes yerdir. Birden görsem bir tamdır var. İtirgin üstüdar. Kadim tamdır çörükli şeyle bol ya da üstüdar, itirgin. İçini koy dedim, bir tuhara adamla gıyık vak yanıp bäledipdir. Şol tamdırın ağzına gelýär kala, ölüp dat bidat bilen çıkıp gelýär kala, ot bir sünün yalet ya içini gözleyen tamam yalanaç erk adam, yalanaç zenanyla ba, yine gaýty yanıp, yine etek gaçýarlar diýipdir. Yine şizire olup, yine yanıp, yine etek gaçýarlar. Şu tamdırın içinde tamam yalanaç yanıp durarlaryny gördüm. Bula kim diýip soradım. Bula şol yankı fahişaga adyny aýtmaga utanýan, şol fahisha günaga mubtala bolup tövbe etmäni geçen adamlaryň cezasy şiddiýetdi. Hudaý Taala'nın hududyny riayet etmäni, Hudaýy ýatdan çykarmany, bir neferi anlap bilse özüne zereňlik mi qadyp, bir neferiň fikrini harap bilse özüne zereňlik mi qadyp, umruny şeýdip geçirip tövbe etmäni, dinu, diyanetu, Hudayu, İslamu, ahiretu bilir ýada salmany, tövbe etmäni geçeniň cezasy şiddiýip aýtdylar. مشو یک لحظه غافل خواهر من که چشم خائنان اندر کمین است. زنانی را که احمد یار آنها در این دنیا و در روز یقین است. زنان پاک و با تقوای عالم گواه طهرشان نور مبین است. شیطان لعین است، اجابت بهترین